Ernest Cassirer 1874 yılında Polşa'da dünyaya geldi ve 1945 yılında Amerika'nın New York şehrinde vefat etti. Kant felsefesinin ıkçam izlayıcılarından biri olan Ernest Cassirer ömrünün köp bölümünü Germanya'da yaşayar. Felsefesinin merkezinde insan, bilim, sunuat, işaret ve simbol ýaly insan ve bilim meselesine ullakan yer verdi. En esasy kitaplarından biri olan İnsan hakynda eserinde bolsa 20-nji asyra munasyp insana täze bir keskitleme getirmek gerekdiğini öňe sürdi. Bunun üçin Aristotelesden bäri ýyllanyp gelinen pikir eden insan keskitlemesi yerine bilim, sunuat, dil we mitologiýa saýasynda başga barlyklardan aýrylan insana sembol döreden canlı hökmünde bir keskitleme berip täze bir pikiri öňe sürýär. Öz-özüňi tanamak meselesinin tarih boyunca filozofik gözlemlerinin esas maksatlarından biridi mälimdir. Meşhur filozof Heraklitus Bölekler yani Fragmanlar kitabından bäri filozofiýanyň tarihinde hemişe iz galdyran özüňi tanamak destury aň we düşünje tarihinde esasy pikir we mesele hökmünde kabul edilipdir. Mysal üçin modern döwürde de Montaigne dünýädäki iň möhüm zat özüňi nädip bilmekdir soragyna gözlenýän jogapdyr diýip aýtdýar. Emma Cassirer häzirki zaman yani modern felsefeyi bizim barlığımızın suutnamasyny tutup bolmajak we düşünüp bolmajak başlangyjydyr diýip keskitleme getirýär. Özüňizi tanamak soragynyň başga bir beýany adamyň nämedige baradaky soragydyr we bu gadymy felsefede munyň jogaby pikirlenýän jandar diýip tarif edilýär. Ernest Cassirer häzirki zaman felsefesinde beýan edilýän simbollaşdyran jandar keskitlemesini adam üçin pikirlenýän jandar keskitlemesiniň yerine has yerlikli boljakdygyny öňe sürýär. Onuň sözlerine görä, adamyň näme bilmek ilkinji nowatda diniň we mitologiýanyň bize ýetiren zatlaryny bilmekdir. Ýöne iş ol ýerde galman, soňra dil, sunuat, ilim we tarih hem bulara goşulýandyr. Cassirer, adam tarihi boyunca öz kazananlarından kaçıp bilmez diýär. İnsanyň ýaşadygy döwre görä öz durmuşynyň şertlerini kabul etmekden başga hiç zat bilmez. İnsan dine fiziki älemde däl, eýsem sembolik älemde de ýaşaýar. Dil, mitologiýa, sunuat we din bu älemiň bölekleridir. Olar sembolik ýygy dokaýan türlü sapaklar bolup, adam tejribesiniň çylşyrymly meseleleridir. Gadym pikirde adamy beýleki canly jandarlardan tapawutlandyrýan wasfy pikirlenmek ukyby iken, häzirki zamanlarda insan simgelleşdiren simbol döreden bir jandar diýip düşünülýär. Cassirer'in pikiriçe bu keskitleme yetmek üçin adamın ilkinci tecrübesinden başlamalıdır. Cassirer, eger biz adam bilen geçirilen tecrübeleri esaslanmak ve olary tarihin akışı bilen birlikte adam bilen bağlanşykly eski keskitlemeler toplap bilsek, adam bir keskitleme berjek bolsak, onun tarih boyunca durmuşunu ve özünü alıp barşyk hakynda düşünmek gerektir. Hakykatdan hem Cassirer'in pikiriçe, gapma garşylyk adam tebigatynyň hakyky elementidir. İnsan tebigatynda ýöneköy we bir meňzeş, ýani homojen barlygy ýokdur. İnsan bar bolanlaryň we ýoklaryň geň bir garyndysydyr. Adamyň ýeri bu iki ters pikiriň arasyndadyr. Muňa has gowy düşünmek üçin adam bilen haýwanyň arasyndaky esas tapawutlar ýatda saklamak gerekdir. İnsan dünýäsi beýleki organizmalaryň durmuşyny dolandyrýan vitalizm, ýani canly bolmak gurallary üçin hiç hili tapawutlylyk tanamaz. Bunun tersine adamzat dünýäsinde adam durmuşynyň tapawutly alamaty ýaly görünýän täze bir aýratynlyk tapyp bileriz. Adamyň işleýiş gurşawy diňe bir mukdar taýdan giňelmän, eýsem hil taýdan hem ütgeýär. Adam asyrlardyr özüni daşky gurşawa uygunlaşdyrmagyň täze usullaryny tapdy. Biz bugün haýwan görnüşleriniň arasynda kabul edici we täsirli ulgamlardan başga da adamda simbolik ulgam hökmünde suratlandyryp boljak baglanşyklar tapyp bilýäris. Bu täze halkada bütün adam durmuşyny ütgetýär. Beýleki haýwanlar bilen deňeşdirilende adam diňe bir has ulu hakykatda däl, eýsem hakykatyň täze ölçewlerinde ýaşaýar. Jandar we adam jogaplarynyň arasynda açaşan tapawutlar bar.
Adamın pikir ve synagdaky ähli ösüşü bu tarihte özü üçün görülen kemçilikleri arassalayar ve güçlendirýär. Adam indi hakikat bilen öňkü syýaly gönü ýüzüňe bolup bilmeýär. Adamın simboliki işşeňligi östükçe fiziki hakikat bu ösüş bilen deňeşdirilende izah alýar. Adam cisimlerin özleri bilen iş salışmanyň deregine hemişe öz-özü bilen gürleşmäne dowam edýär. İnsan özünü lingwistik görünüşlerde, çeper şekillerde, mifiki yani sembolik nişanlarda ya da dini däp desturlarda şeýle bir çuňul gurulypdyr gelin. Bu emeli ýagny ýasama gurşaw hiç ýeri päsgelçiliksiz, hiç zady görüp ýa-da bilip bilmez. Bu ýagdaý hem teorida hem de iş ýüzünde beýledir. Hatta hareket meydanında da adam katı hakikatlar dünyasında ya da zerurlukların ve eserlere göre yaşamaýar. Bunun tersine insan hayalı duyguların, umutların ve korkuların, aldawlaryň ve arzuların arasında yaşayar. Aristoteles'ten bäri gelen gadymy insan kesgitlemesini bugün geldiğimiz noktadan aramızdan ugur alıp düzedip bileriz. Häzirki zaman irrasyonalizmniň ähli tagallalaryna garamazdan adamın pikirlenýän hayvan hökmünde kesgitlenmegi güýjüni ýitiren bir pikir däldir. Sebäbi hakykatdan pikirlenmek adamzadyň ähli işleriniň mahsus aýratynlygydyr. Hatta mitologiýa, diňe ırımlaryň we ulu aldawlaryň toplanma hökmünde kabul edilip bilinmez. Şeýle hem ýygyderli ýa-da konseptual görünüşe eýe bolany üçin bu mifologik düşüncelerle bulanmajar diýip kabul edip bilmeriz. Emma Cassirer'e göre mifin guruluşunu rasyonal keskitlemek entek mümkün değildir. Çünkü bu bir logikada dil meselesidir. Tarihimizde bir dile eýe bolmak köplenç akıl ýa-da asıl çeşmesi bilen keskitlenendir. Şeýle de bolsa bu keskitlemäniň tutuş lingwistik uğru ýani dile bağlı bölümleri öz içine almaýandygyny görmek mümkündür. Dil bize bütünüň diňe bir bölegini berýär. Sebäbi düşünceli dilin kaptalında insanda bir de emosyonal yani duygusal dil de vardır. Logiki ya da ilmi dilin yanında şahirane, hayali bir dilin olduğunu da unutmazlık gerektir. Dil ilkinci nowatda pikirleri ya da paýhasy däl duyguları ve duyguların hakikatini insanda daşlaşdyrýar. Mysal üçin meşhur filozof Kant'ın özünden düzüp aýdyşy ýaly arasda sebäbiň çäginde galan din aslında bir din däldir. Dine abstrakiya yani soyut bir düşünceden ibarettir. Kant'ın tarif ettiği soyut din fikri dini yaşamın dine bir külögesi olup bize dinin ideal şeklini görkezmek ister. Emma adamı akıllı hayvan deyip keskitleyen beyik akıldarlar ne empirik ilim adamları ne de adam tebiatını empirik baha vermek istemeyerlerdi. Olar bu keskitleme bilen düplü olan ahlaki emri anlatyalardı. Akıl, adamzadyň medeni durmuşynyň ähli baýlygyna we dürlülügine düşünmek üçin amatly bir söz däldir. Şonuň üçin adamy paýhasly hayvan hökmünde keskitlemegiň yerine onu simbolik hayvan hökmünde keskitlemek dogry bolar. Diňe şu ýol bilen onuň tapawutly aýratynlygyny keskitläp bileriz we adama açylýan täze ýol sivilizasiýa ýoluny düşünüp bileriz biz Cassirer'e göre. Mysal üçin hayvanlarda amaly hayal ve akıl var. Yönetdiňe adam täze bir görünüşi simbolik hayal ve akıl östürüp bildi. İnsanyň hayvandan ikinci esas tapawudy ad goýmak aýratynlygydyr. Hayvanlar bir-birini düşünüp bilseler de bu dil adlandırmaktan düýp göter tapawutlanýar. Cassirer'in pikiriçe gürlemek bir süreç, yani uzun yılların içinde emele gelen ve bu medeniyetin dönümünün ilkinci sebeplerinden biridir. Bu noktaya nazarda adam felsefesinin en mühim meselelerinden biri giňişliğin yani uzayın, kozmosun ve wagtyň adam durmuşuna etýän täsirini suratlandırmak ve seljermekdir. Eger biz kozmosun yani älemin ve wagtyň hakyky manasyny öz adamzat dünyamyzda tapmak islesek, adamzat medeniyetinin görünüşlerini seljermeli, bir ýagdaýda has ýakyndan seretmelidir. Bu deriňe esasında 4 basgançakda bolup geçýär we deriňe birinciden organik giňişlige, canlı kozmosa we wagta esaslanýar.
Bu yerde her bir jandar belli bir gurşowda ýaşaýar we ýaşamak üçin hemişe özüni bu gurşowyň şertlerine uýgunlaşdyrýar. İkinci ýokary giňişlik algylanabilen we pikir edilip bilen älem diňe bir sada duygu üstünde gelen maglumatlarda eýsem has aýratynlykly hem garşyk tarapy bar. Bu älem her türlü duyguýynyň aňarsynda görünen, eşidilen, elläp bilinen zatlary özünde jemleýän kozmos, ýagny bu älemdir. Kasirer'e göre üçüncü tertip simbolik giňişlikdir. Bu sevit adam ve hayvan dünyasının araçayında yerleşýär. Dördüncü derece bolsa soyut ýagny manevi alemdir. Kasirer'in pikiriçe bu derece diňe bir täze bilim uğur üçin zerur ýoly açman, eýsem medeni durmuş üçin hem diýinden täze uğur berýän abstrakt ýagny soyut giňişlikdir. Merim bolçýar abstrakt ýagny soyut giňişlik ideýasy Grek felsefesinin ilkinci ve mühim oylap tapışlarından biridir. İnsanyň bilge edilme ýolları şeýle bir tebigaty eýedirwelin, akıl zatlaryň we mümkinçilikleriň arasynda aýdyň tapawut goýmagyň zerurlugy bilen ýüzbeýiz bolýar. Hakyky bilen mümkin arasyndaky tapawut adamda pes derejedäki ýa-da adamdan ýokardaky zatlarla, mysal üçin Hudaý ýa zatlarda ýokdur. Kasirer'in pikiriçe Hudaý ýalyn, ýagny dogrudan bir hereket bolansoň, onuň kabul eden zatlarynyň hemmesi hakykatdyr we onuň üçin mümkinçilik ýagdaýynda galan bir zat ýokdur. Mümkinçilik bolsa adamda bipeýwa, ýagny çykarpsal aňyndan ýöne çykmakdadyr. Kasirer'e göre hakykat bilen mümkinçiligiň arasyndaky tapawut metafiziki tapawut däldir. Epistemologiýa bilen baglanşykly bir tapawutdyr. İnsan aňy şekillere däl de nişanlara, ýagny sembollara mätäçdir. İnsan bilimleri asıl tebigaty boyunca sembolik bilimlerdir. Adamzat medeniýeti östükçe obýektleriň we nişanlaryň, ýagny sembollaryň arasyndaky tapawut aýdyn bolup başlaýar. Bu da hakykat bilen mümkinçiligiň arasyndaky tapawutyň has aýdyn beýan edilmegine sebäp bolýar. İnsan şahsi durmuşunda däl de eýsem syýasy we jemgyýetçilik durmuşundan da öwrenilmelidir. Adamzat taryhynda insan bu jemgyýetçilik tertibini, ýagny öz ýerini tapmazdan has öň duýgularyny, isleýlerini we pikirlerini tertiplemek üçin başga tagallalar etdi. Bu hile gurama insanlyk taryhy boýunja we tertiplemekde dil, mitologiýa, din we sunugata mahsusdur. Kasirer simbolik görnüşlerin felsefesi adlı kitabında adam ketkitlemesinin düýpli ýa-da öz merkezli däl de praktik bolduğunu aýtýar. Onun pikiriçe adam ne metafiziki manasyny emele getirýän doğa bitdi bir pikiri bilen ne de empirik gözegçilik arkaly deringelip bilinjek tebii fakültet ýa-da içgüdü bilen ketkitlenip bilinmez. Adamyň häsiýetini tapawutlandyrýan görkeziji metafizik tebigat däl de eýsem onuň etýän işidir. Adamzat halkasyny keskitleýän bu hereketi adam işçiliginiň ýygyderliginde görmek mümkindir. Kasirer'e göre dil, mifologiya, din, sunugat, ilm ve tarih bu halkanyň elementleri we dürli bölekleridir. Dil, sunugat, mifologiya, din tötenleýin döredilen zatlar däldir. Olar öz aralarında umumy baglanşygy saklapdyrlar. Emma bu baglanşyk düýpli, ýagny teorik baglanşyk däldir. Bu bir praktik baglanşykdyr. Bu fonksiýonal baglanşyk adamzaty, ýagny medeniýeti emele getirýär. Şeýle de bolsa, felsefe adamzat medeniýetiniň aýry-aýry görnüşlerini terjemek bilen istediği netije üçin yeterli hasaplanýar. Felsefe, ähli bireysel görnüşleri öz içine alýan ähli mumy sentetiki görüşi gözleýär. Kasirer'e göre insan medeniýeti şüphesiz aýry-aýry uğurlarda öňe giden ve taryhyň dowamında aýratyn maksatlara ýeten dürli işlerle bölünendir. Filozoflaryň isleýän zady diňe netijeleriň ýa-da önümlerinin bütewiligi däl, dörejülik işiniň dowamlylygynyň bütewiligidir. Eger adamzat adalgasynyň bir manysy bar bolsa, dürli görnüşleriň arasyndaky tapawutlara we bu tapawutlara garamazdan ähli görnüşleriniň umumy maksat üçin işlenýändigidir. Kıskaça aýtsak, mifologik şekillerin, dini pikirlerin, lingwistik görnüşlerin, sunugat eserleriniň dürlülügünde we çäksiz köplügünde
filozofiki pikir özünü bu döredücülüğün bilelikte saklanan umumu fonksiyosunun müteviliğini düşündürüyor. Bu umumu fonksiyonun müteviliğini emele getiren din, mit, sunugat, ılım ve tarih bize bilelikte adamzat bilen ya da insanın keskitlemesi bilen tanıştırıyor. Onlardan mifologiya ve din logiki denge için in amatsızdır. Din adattan daşarı, yönü manisiz yani akıl daşı değildir. Din bize umut ve sabır verir. Mifologiya olsa hakiki manisinde teorik olmayan bir zattır. Bu noktalardan mifologiya anla değil de akıl daşı bir düşüncedir. Sebebi mifler hadiseleri zor bilen veya hıyalda canlandırmadan aydıp bilmeyer. Şöyle de olsa mif dünyanı başkaca kabul ediyor. Mifiki fikir logikadan ön ortaya çıkan fikirdir. O doğrudan logikaya veya insan tecrübesine bağlı değildir. Kasire'nin fikrice mifologiyanın ve kadimi dinlerin gözbaşı fikir ya da payhas değil, duygudur. Kadimi adamın Kasire'ye göre hiç logikası yoktur. Durmuş hakta dine umumu bir düşüncesi vardır. Misal için mifler adamın tebiatı gereği ölyen dini kabul etmeyerler. Ruhların öz aralarında yaşayan dini hasaplayarlar. Beylek taraftan dinin en ulu üstünlüklerinden biri cadıgöylüğü, içi boş inanç öğrüp bilmer diyerler. Sebebi dinin cadı ile bağlanışını kabul etsek din inanç hakikat değil de dine ırım olup kalacaktır. Şöyle de olsa başlangıç din düşüncelerinin bizim düşüncelerimizden ve idealarımızdan has, koşak ve düşünüksüzdür. Kadimi erada Gomer'in koşkularında adamzat dünyası bilen ilahi dünya arasında başka bir persiyerçilikler duş gelmeyer. Adamın hudaylardan beyan ettiğin zatı ve dürlülüğü aslında özünde var olan zatlardır. İnsan tanrılarında özünün ruhu ütgömelerini, dördücülüğünü ve gittikçe hasiyetlerini suratlandırandır. Kasirer'e göre mit ve dinin gözbaşı dilin düşünüksüzlüğünden gelip çıkıyor. Kasirer, mifologiyanı akıl hastalığı değil de dil bozulması deyip keskitlemenin has doğru hesaplayar. Sebebi dil adamzadın katı umumu ve önkü tecrübesine esaslanıyor. Bu dinden ve mifologiyadan tapavutlulukta boyun eğmek ya da nevellilik değil de fikirlenmek ve tahkikliği talep ediyor. Bu mani hakikat ve varlık ya düşüncelerin has anık keskitlemesini talep ediyor. Şöyle de olsa bu devirde dil teorisinin metafizik değil de antropologiyanın esas rol oynayandığını aytmak mümkündür. Bu devirde Grek filozofyası miflerden logosa yani akla geçiyor. Bu üç basancaklı geçiş olup miften akla ve akıldan retorikaya geçiyor. Dil, dine bir seslerin ve sözlerin toplamı değil de bir dil ulgamıdır. Başka bir taraftan onun izgiderli tertibini fiziki ya da tarihi sebepleri ile suratlandırıp olmaz. Çünkü bizim fonologiyadan öğrenenlerimiz fiziki değil, manili seslerdir. Fonologiyanın esasını düzüyen logos yani akıl ya da söz bir taraftan gürlemek, beylek bir taraftan fikirlenmek demektir. Hazırki zaman felsefesinde bu gramatika ve logika ilimlerinin kömeğiyle işlemenin devam ettiğini aytmak mümkündür. Kasirer'e göre gepleşik fikirden öngeler. Sebebi söz olmasa adamzat cemiyeti olmazlar. Bu noktaya nazardan dil, şeyle hem din ve mifologiya adamı döretleyen ve bar eden esası elementlerden biridir. Din, mit ve mifologiyanın yanında bunların başka bir karındaşı olsa sunugottur. Umumu kabul edilişine göre güzellik adam durmuşunun bir bölüğüdür. Kasire'nin fikriçe dil ve sunugot iki karşı kutuptun arasında objektif ve subjektif karşılıkların arasında ilgiderli gidip gelmektedir. İnsan ve zatların vazifesi taklit etmenin yani öykünmenin bir görünüşüdür. Dil sesleri öykünyen olsa sunugot daşarkı zatları öykünmektedir. Ehli güzellik hakikat bolsa da ehli hakikat hükmani suratta güzellik değildir.
Sunugat umumy we çyşyrymly manyda tebigaty täzeden dikeltmeýär. Ol gözel tebigaty täzeden canlandyrmak isleýär. Kasirere görä sunugat beýleki sembolik görnüşler ýaly diňe bir oňa berilen hakykaty täzeden döredilmegini däldi, eýtem adamlara durmuşa we jisimlere obyektiv garamaga mümkinçilik berýän usullaryň biridir. O doğruluğun bir öykünmesi de açılmasıdır. Misal üçün dil we bilim hakykatyn gysgaltylmasy bolsa da sunugat hakykatyn güýçlendirmesidir. Dil we bilim şol bir manevi dowamlılıgy, ýagny soýut wakalara esaslanýan bolsa da sunugat üznüksiz, somut, ýagny öňümde garşylaşdygym zat hökmünde häsiýetlendirip bolýar. Adamın estetik duýgusy has köp türlüligi öz içine alýar. Bu bizim gündelik duygularımızdan has çylşyrymly tertibi eýedir. Sunugat bize adam ruhunun dürlü-dürlülüğünü berýär. Kıskaça aýtsak, Kasireriň pikiriçe sunugat hakykatdanam sembolizmdir. Ýöne ol insany aşan, insanydan ýokary däl, insana ýakyn bolan, insanyň öz içindäki bolan bir sembolizmdir. Bu kontekstde sunugat sembolik dil hökmünde keskitlenip bilener. İnsanın bir medeniyetinin içinde bar bolmasy, mif, din, dil we sunugatyň täsiri ýaly taryhyňda uly täsiri bardyr. Käbir felsefi tarapdarlar gadymy dünýäden bize adamyň tebigatynyň ýokdugyny, bar zadynyň taryhdyny aýtsa da, beýik taryhçylar hemişe adamyň tebigaty bolan üçin taryhynyň barlygyny da aýdypdyrlar. Taryhçylar geçmişde bolup geçen hadisaları tarihi hadise we fiziki hadise hükmünde ikiye bölýärler. Fiziki hadise gözöçülük we synak arkaly keskitlenýär. Tarihi hadise bolsa beýleki tarapdan empirik däl-de insan pikirinden täzeden gurulýar. Fizik ýaly taryhçy hem maddi dünýäde ýaşaýar. Munyň tersine gözlüğünün başında tapýan zady fizik cisimler dünýäsi däl-de sembolik dünýädir. Kasireriň pikiriçe ýalçylaryň köpüsi öz mowduunda däl-de tarihin logikasynda tarih bilen ilm arasyndaky tapawaty gözlediler. Aslında tarih we ilmi pikirler logiki görnüş bilen däl-de obyektleri we bölümleri bilen tapawatlandyryp bolar. Kıskaça aýtsak, fizika bilen ähli mumu fakytlary berýän tarih bize aýratyn bir bolan fakytlar däl. Emma biz fiziki älemde de sembolik älemde hereket edýäris. Biz fizik älemde däl-de sembolik älemde hereket edýäris. Kasirere görä adam fiziki gurşawda ýaşaýar, ýöne tarihde öz hakynda maglumat gözleýär. Jemläp aýtsak, sunugat we tarih adam tebigatyny öwrenmek için en güýçli gural bolup bize özümüzi tanatmagy anlatýar. Kasirere görä mif, din, sunugat ve tarihin yanında insanı keskitlemekte olar ýaly kymmatly bolan bir bölüm de bilimdir. Sebäbi Kasireriň pikiriçe bilim adamyň akyl ötüşiniň iň soňky ädemidir. Häzirki zaman dünýäsinde ilmi pikiriň güýji bilen deňeşdirip boljak ikinji bir güýç ýokdur. Ilim adamzat işlerinin iň ýokary nokudy we tamamlanmagy adamzat taryhynyň iň soňky bölümi we adam felsefesiniň iň mühim mowdu hökmünde ikrar ediler. Emma adamzat medeniyeti felsefesi has uzak çeşme eğer meseleni derlemelidir. İnsan dünyasında yaşanımızda ozal adam obyektiv dünyada yaşayardı. Kasirere göre kadymy din, dil ve mifologik tertipsiz akıl dışılık bilim bilen kemale gelip başladı. Fizika, kimya, biyoloji ve matematika bu uğurda adamzada berýän hyzmatyna şuňur görnüş berip başladı. Umuman alanında adamzat medeniyeti adamın öz-özünü azad etmeyini ýolagçylyk hökmünde häsiýetlendirip biliner. Dil, sunugat, din, ilim bu prosesin dürli etaplarıdır. Buların hemmesinde adam täze bir güýjü öz dünýäsini, entelektüel dünýäni gurmagyň güýjüni tapýar we suwur edýär. Filozofiýa bu entelektüel dünýäde düýpli bütebilik gözlegini elüdip bilmek. Emma bu agzybirligi ýöneköýlik bilen garaşdyrmaýar. İnsan dürli güýçleriniň arasyndaky güýçli garşy
karşıdışları ve çuңul kapma karşılıkları, dartkınlığı ve kapma karşılığı ünsüden düşürmeýär. Sebäbi bularyň hemmesini umumy bir keskitleme berip bolmaz. Olaryň hemmesi dürli tarapdan öwrenilýän we dürli ýörelgelere eýerilýär. Emma bu köplük ve aýralyk düşünjeligimiz ýa-da ılalaşygymyzy görkezmeýär. Ähli bu fonksiýonlaryň hemmesi bir-biriniň ýerini doldurýar we utgaşdyrýar. Olaryň her biri öňümizde täze gurşap açýar we bizi insanperwerligiň täze tarapyny görkezýär. Ýagny düşünüşmezlik özü bilen saglaşykly gapma garşylyk bolsa bir-birinden aýrylmaz. Tersine bir-birine bil baglaýarlar, ýay bilen okun bolşýaly gapma garşylyklarda bir saglaşyk ortaya çykýar.